VD40 formulası dünyada en gowgor olan sırların biridir. Hatta on formulasının gizliliği Coca-Cola'nın düzümünnäkidenem ýokardyr. Şoň üçin kompaniýanyň başlygy formulany diňe birjek edip görmek üçin 30 ýyldan gowrak garaşdy. On hakyky nusgasy bankyň seyfinde diňe bir gol ýazma görnüşde saklanylýar. Onu görmek üçin açar, gizlilik barada ılalaşyk, baş hukuk işgäriniň goly gerekli. Hatyň içinde bu 40-njy synaşyk. Şoň üçin ol VD40 adyny aldy. Şol ýerde oň bundan başga da 39 sany şowsuz versiýasy bar. Formulany hiç kim bilmeýär. Şol sany 20 ýyllyk tejribesi bolan almy barlygy we ösüş bölüminiň başlygy. Topar diňe doly düzüm bolmadyk şifrelenen versiýany ulanýar. Bu gizlilik VD40 taryhynda 70 ýyl bäri saklanylyp gelýär. Dünýäde bu formulany hiç kim takyklawan bilen ok anyklawan. Siziň pikiriňizçe VD40 formulasy ýaly sırlaryň gizlin saklanmagy dogrymy ýa-da ol açyk paýlaşylmalymy? Pikirlerinizi tesvirlerde belirleň.